Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban tomoshaçylary. Atavatan habarlar gepleşimizin nowatdaky fanna sizin ähli hoş gördük. Mehriban tomoshaçylarymyz, bugün size ýetirmek isleýän habarlarymyzyň biri daşar ýurtlarda şol fanny dünýäniň iň awraýly ýokary okuw mekdepleriniň ýerleşýän ýurtlarynyň ilkinjileriniň biri bolan Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna stipendiýa we ýürüýte maksatnamalar bilen bilim almak mümkinçiliginden habarlaýan habarlarymyzdan dowam edýär. Şu gün size Amerikada daşar ýurt uly işgärler üçin esasy Fulbright maksatnamasy esasynda bilim almak baradaky maglumaty ýetirýär. İlk bellemeli zat anketalary we resmi namalary tapşyrmagyň soňky güni 2023-nji ýylyň 1-nji dekabry saat 18:00 çennidir. Şol sebäpli eger gyzyklanýanlaryňyz bar bolsa, ahyrky güne oýmadan şu wagtdan resmi namalary tapşyryp bilersiňiz. Şu ýerde Amerikada bilim almak baradaky peýdaly maglumatlar özüne jemleýän video gepleşimiziň linkini şu video habarymyzyň soňuna ýerleşdirjekdigimizi ýatlatmak isleýäris. Şol gepleşikde mektep okuwçysyndan ýokary okuw mektebi tamamlanlar. Şol fanny häzirki döwürde käbir ugurlarda zähmet çekýänler üçin hem ýürüýte maksatnamanyň bardygyny belläp geçdik. Ine şu günkü habarymyzda bolsa tejribeli hünärmenler, universitetleriň muallimleri ve 10 ýyl ýa-da ondan ýokary iş tejribeleri bar bolan işgärler üçin niýetlenen maksatnama baradaky habary size ýetirýär. Amerikada bilim almak üçin hökman biläýmeli maglumatlar F1 vizasy Amerikada türkmen gepleşik ýa-da aşagdaky linkden tomaşa edip bilersiňiz. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Türkmenistandaky elçihanasynyň degişli maglumatyny dolagyna size ýetirýär. Daşar ýurt uly işgärler üçin Fulbright maksatnamasy bu tejribeli hünärmenler, universitetleriň muallimleri we 10 ýyllar ýa-da ondan ýokary iş tejribeleri bar bolan uly işgärler üçin niýetlenen maksatnamadyr. Bu maksatnama ähli ugurlar boýunça giň gowrumly mowzuklar, ýagny ilim, tehnologiýa, inženýerçilik we matematika bilim we beýleki okuw ugurlaryndan arzalary kabul edýärler. Tutuş bir okuw ýyly üçin, ýagny 2 semestr gollaw talap edýän dalaşgärler ilim barlygy işleriniň wagt boýunça bölünen takyk tertipnamasyny görkezmelidirler. Grantyň gutarýan günleri kabul edýän ýokary okuw jaýynyň okuw tertibi bilen dengelmelidir we meýilnamanyň umumy dowamlygy 10 aýdan ýa-da 2 okuw semestrinden artyk bolmaly däldir. Bellik hukuk ugury boýunça tapşyrýan dalaşgärler diňe 1 semestr okarlar. Medisina ugury boýunça geçirilýän ilim barlygy işlerini hastalar bilen gatnaşyk etmelidirler. Dalaşgärlere bildirilýän talaplar näme? Faýlap alan ugury boýunça awyndan 10 ýyl iş tejribesi. Dalaşgärler Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna teklip eden ilim işini alyp barmaklygy üçin iňlis tilini subara bilmelidirler. Dalaşgärleriň hünär aýratynlyklaryna baha berip biljek adamlardan 3 sany rekomendasiýa haty. Dalaşgärler Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna teklip eden ilim işini alyp barmaklygy üçin iňlis tilini subara bilmelidirler. Dalaşgärleriň hünär aýratynlyklaryna baha berip biljek adamlardan 3 sany rekomendasiýa haty. Ilim barlygy işiniň hödürnamasyny öz için alýan, doly ýagdaýda doldurulýan maksatnamanyň foragnamasy, ünseriň 2 semestrlik meýilnama tapşyrýan dalaşgärler alyp barjak ilim barlygy işleriniň wagt boýunça bölünen takyk tertipnamasyny tapşyrmalydyrlar. Bolmasa olaryň meýilnamasy awtomatik usulla 1 semestr gyfaldylýar. Dalaşgärler Türkmenistanyň raýaty bolmalydyr we soragnamany tapşyrýan döwri Türkmenistanyň çägine ulalaşmalydyr we işlemelidir. Fulbright maksatnama gatnaşmagy hukugy ýok adamlar. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Döwlet Departamentiniň we Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Halkara öfüş boýunça agentliginiň işgärleri we Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Döwlet Departamenti tarapyndan himayetkerlik edilýän haýsydyr bir alış-çarş maksatnamasynyň gatnaşyjylaryny belleýän ýa-da saýlap alýan gurama degişli bolan adamlar işleýän döwrüni we işden çykarlanan soň 1 ýylyň dowamynda Fulbright grantlaryny almagy hukugy ýokdur. Ýokardaky bolan adamlaryň göni döngeni maşgala agzalary we olaryň eklençlerine bolan çağalary hem maksatnama gatnaşyp bilmezler. Bu kada özleriniň enatalaryndan aýry we garaşsyz ýaşaýan uly ýaşly çağalary degişlidir. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň raýaty ýa-da Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna hemişelik ýaşamaklygy hukugy bar bolan adamlar, ýagny green card. Fulbright maksatnamasynyň beýleki bölümçeleri barmy?
Dalaşgerler ilim işgärler üçin niyetlenen Fulbright maksatnamasynyň aşagdaky bölümlerini hem tapşyryp bilerler. Ardalary tapşyrmak üçin goşmaça soragnama dolarmak zerurlygy ýok. Ýöne esasy soragnamada gatnaşmagy isleg bildirýän bölümini aýdyn etmeli. Maksatnamanyň bir bölümçesi bolan görnükli ilim işgärler we hunermenler üçin Fulbright maksatnamasy näme bolýar? 3 aydan bir semestra çeni bu maksatnama universitetlerde, hökümet edaralaryna, medeniýet guramalaryna ýa-da jemgyýetçilik guramalaryna ýolbaşçy wezipeleri eýleýän adamlary hödürlenýär. Taslamalar 3 aydan bir semestra çeni dowam edip biler. Görnükli alymlar aşagdaky işleriň birini ýa-da birinden artygyny ut goşduryp Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna amallaşdyrmagy hödür edip bilerler. Şol bir tertipde leksiýa okumak ýa-da ýokaryky jaýlaryň wekilleri bilen maslahat geçirmek. Taşyklanan seminarlary ýa-da praktikumlary meýilleşdirmekde ýardam etmek we olara gatnaşmak. Bilim guramalary ýa-da Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna hyzmatdaşlyk edýän guramalar tarapyndan himaýa edilýän okuw ýa-da medeni çärelere gatnaşmak. Dalaşýarlara bildirilýän talaplar. Saýlanyp alynan okuw urundan awyndan 10 ýyl bolan iş tejribesi. Dalaşýarlar Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna teklip eden ilim işini alyp barmaklygy üçin ingliz dilini suwara bilmelidirler. Dalaşýarlaryň huner aýratynlyklaryna baha berip bileýek adamlardan 3 sany rekomendasiýa haty. Dalaşýarlar Türkmenistanyň raýaty bolmalydyr we soragnamany tapşyrýan döwri Türkmenistanyň çäginde ýaşamalydyr we işlemelidir. Maksatnamanyň bir bölümçesi bolan ýaş muallimler üçin Fulbright maksatnamasy näme bolýar? Bir okuw semestriniň dowamynda bu maksatnama universitetlarda ýa-da institutda awyndan 3 ýyl okutmak tejribesi bar bolan muallimler hödürlenýär. Maksatnamanyň dowamlygy bir okuw semestri. Bu meýnnamanyň maksady Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna okuw meýnnamalaryny işläp düzmekde gazanylýan tejribeleri we teorik çeşmeleri öwrenmäge gatnaşyjylara mümkinçilik döretmekdir. Dalaşýarlar takyk ugur boýunça okuw meýnnamasyny işläp düzmek üçin baş ýerilgäni şol sanda hem Amerikan ýokary okuw jaýyna ulanyljak okuw we ilim barlyk çeşmeleriniň mazmunynyň meýnnamasyny hödürleýän belli bir kabul edýän universiteti teklip etmelidirler. Maksatnamanyň bütün dowamyny gatnaşyjylar belli bir kursyň tesirlenmesini barlyk etmäge, okuw meýnnamasyny anyklamagy we şol dersi Türkmenistana gaýdyp gelenlerinden soň okutmagyň baş uğurlaryny işläp düzmäge borçly bolarlar. Dalaşýarlar maksatnama gutarandan soň özleriniň okuw jaýlaryna gaýdyp gelmäni, muallimçilik işlerini dowam etmäge we maksatnamanyň dowamyny, alan bilimlerini we tejribelerini peýdalanmaga çalışmalydyrlar. Soragnamalar şu aşagdaky talaplara laýyk gelmelidir. Esasy maksatnamalar ilim barlygy we halipaçylyk üsulen muallimleriň huner taýdan başarnyklaryny artdyrmagyny dowam etdirmek. Türkmenistanyň we Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň alymlarynyň arasyndaky uzak wagtlaryň hunermen gatnaşyklaryny ýola goýmak. Türkmenistan we Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň arasyndaky özara düşünşmäni öňe sürmek. Şu aşagdakylar bolsa esasy maksatlary girmeýärler. Konferensiýalara gatnaşmak, doktorluk dissertasiýalaryny ýazyp tamamlamak, bir neçe guramalara sapar etmek we maslahatlara gatnaşmak ýa-da hastalar bilen gatnaşygy için alýan klinik barlyklara ruhsat berilmeýär. Talaplar: awyndan 3 ýyla deň bolan iş tejribesi. Dalaşger Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna teklip eden ilim işini alyp barmaklygy üçin ingliz dilini suwara bilmelidir. Dalaşýarlaryň huner aýratynlyklaryna baha berip bileýek adamlardan 3 sany rekomendasiýa hatlary. Dalaşýarlar Türkmenistanyň raýaty bolmalydyr we anketany tapşyrýan döwri Türkmenistanyň çäginde ýaşamalydyr we işlemelidir. Maksatnamanyň bir bölümçesi bolan çağırylýan alymlar üçin Fulbright maksatnamasy näme? Çağırylýan alymlar üçin Fulbright maksatnamasy alymlary ýygy-ýygydan kabul etmäge mümkinçilikleri ýok bolan Amerikan universitetlerini we kolleçlerini daşary ýurtly alymlary we hunermenleri şol ýokary okuw jaýlaryna leksiýa okumaga mümkinçilik berýär. Bu maksatnamanyň çäklerini gyzyklanma bildirýänler Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň okuw guramalary, ders ilim barlyklary geçirmäge, global meselelere degişli dersary maksatnamalaryny ýa-da kurslaryny bir semestriň dowamyny okutmagy ukyply alymlary çağırmak üçin arza berilýär.
Daşar yurt alymynyň gatnaşmagy meseleleri medeni ýa-da halkara nukdoy nazardan garamaga şert döredip biler. Arzular tawşyryş tertibi. Bu maksatnama çağırış esasly maksatnamadyr. Maksatnama gatnaşma üsleg belirleýän Türkmenistanly alymlar Amerikan universitetleri tarapyndan çağırylmalydyr. Goşmaça maglumaty maksatnamanyň internet sahypasyndan alyp bilersiňiz. Fulbright maksatnamasynyň anketalaryny şu ýerde tawşyryp bilersiňiz. Anketalary we resminamaları tawşyrmagyň iň soňky güni 2023-nji ýylyň 1-nji dekabry saat 18:00 çendidir. Mehribanlar, Amerikada iň gowy ýokary okuw mekdepleri yglan edildi. Iň gowy 30 universitet. Bu baradaky maglumaty Atawatan Türkmenistan halkara jurnalynyň atawatantürkmenistan.com saýtynyň bilim sahypasyndan okap bilersiňiz. Hormatly tamaşaçylarymyz, daşar ýurtda bilim almak üçin resminamalaryň terjimesi üçin makul hyzmat terjime merkezine ýurtup bilersiňiz. Habarlaşma üçin telefon belgisi 863 78 96 73 96 48 55. Gepleşiklerimizin indiki sanyna görüşýänçek hoş, sag bolun.